Afganistan'ın demir gazığında duz çıkarı sunatında mühim özgeriş ortaya gelip, Faryab vilayetinin Qaramqol uluslarlığında duz kenden paydalanyan kuvveti 2 isse artıp yılda 200 bin tona yetiptir. Bu ogret ösüş dine gazıp almak hünerinin qovlaşmağını görkezcisi bolman. Eysem sebitte iş güymenç üçün taze umit döreden mesele hem hesap ediyorlar. Gazıp çıkaryan şirketin cevapkari Muhammed Omar Uryan'ın aytmağına göre 1403 yılda Meymenekan, Derzabkan ve Qaramqolkan duz kanlerinden 92 bin ton duz gazıp alıptır. Amma giň arastaçylyk bünyatları qowlandyrmakda soňra hazırlıkça duz çıkarış kuvveti 200 bin tona çelli köpelen. Bu kanın öndürjileri oğullarça raýatlara iş mümkinçiligi öpçün eden. Kanın işgari yaşlar üçün has köprek iş mümkinçilikleri köpeler ýaly hukumetten yurdun başka mäderlerinden hem paydalanmagyny isliyorlar. İşgärlerin biri Allanur şöyle dedi. Bizlere iş meydanı köpeler ýaly. Şoňa meňde şirketlerin böyleki walayatlardan gurulmagy zerurdur. Yurtta iş bolan ýagdaýda yaşlar iş üçün daşar yurda gitmegi islemezler. Jawonay ki Iran meran Türkiye me hamice ben kar kunam. Zümerrey hem aýtýar. Türkiye ve İran'a gitken yaşlardan yurdumuza gelip işlemeklerini haýyş ediyorun. Vatanımız abat bolmagy bizim buysancımızdır. Faryab'ın valisi Abdülhat Pazli bu madelleri görmänege gelen zamanda hukumetten saudagerleri qoldamagyny naktady. Ol şöyle dedi. Talyplar saudagerleri qoldamaklyga borçludur. Sebebi saudagerler bizim yurdumuzun baş maýasydyr. Biz olar bilen %100 hyzmatdaşlyk ederiz. Afganistan bay madellere iyedir. Şu wagtda çelli Takhar, Samangan, Balx, Faryab, Qur, Herat, Gazny, Paktika, Kandahar, Parwan walaýatlarynda bu madeller tanılan. Bu çeşmeleri yurdun ykdysady ösüşinde we sunaty taýdan özüni öpçün etmek babetde mühim rol oynap biler. T24 televizyini Abdurrahim Kerimi.